Yeni hoşlanlar. Ha? Ben için bir hoşlanmak değil. Ben için bir çekere yapma. Çağa qara oğulluk edip biler. Mazaly ýadan mahaly. Açygan wagty ýa-da bir zatlardan gorkan wagty her hili hokka çıkarmaga ahmal. Bu ýagdaý bolsa uzyly gün öýde oturan inat hanyň gaharlanmagyna sebäp bolup bilýär. Şunuň ýaly ýagdaýda näme etmeli? Howa şertleriniň üýtgemegi bilen köp wagtyny öýde geçirýän çağa belli bir wagtdan garawolluk etmegi mümkin. Şonuň üçin ýene atalar mesele seredellerini şu nukdaý nazardan seretmäge synaşmaly. Garawollugyň öňüni almak üçin çağanyň ünsüni başga da sowmaga çalyşyn. Egerde çağanyň betlige niýetini, garawollugy meýillerini duýan wagtyňyz onun ünsünü başka bir peýdaly zatlara sowsaňyz bolar. Çağanyň şeýle boluşlarynyň öňüni almak hasam bolýar. Şeýle ýagdaýda onun çağa gyzykly bolan bir işleri bolýar. Gyzyklanýan, gowurýan oýunlary bolýar. Şolary ünsüni sowsaňyz hasam peýdaly bolar. Bir pursat saklanyň. Birden de çağanyň garawolluk edip duran wagtyna gabat gelseňiz, onu gyzmalyk etmeň, üstüne gygyrmaň, demiňizi dürsleň, gaharyňyzy aýyrjak boluň. Soňra çağa ýuwaş sypaýçylyk, ýuwaş ses bilen, sypaýçylyk bilen şoň edýän işiniň bolmaýanlygy barada, ýalňyşýanlygy barada düşündürüş berin. Müňlerçe ateneler şeýle usulyň peýdalygyny belläp geçýär. Garawollugyň netijesinde näme boljagyny düşündirin. Egerde çağa bir 70 edenne, erwetlik edenne, özüne erwet alyp baranna şoňulan gurun geçmeli. Gurun geçende çağanyň şu 70'leriniň netijesi barada aýdyp bermeli. Hemde çağa dogry ýollary görkezmeli. Şu dogry ýollaryň üstü bilen ol indikide geljekde şeýle boluşlardan ýüze berer. Elbette çağa gıygyrandan, çağanyň göwüne degenden bu usul has täsirli bolýar. Eden 73 gün çağa gowy işler etmäge mümkinçilikler berin. Bu onun üçin netijeden çykmagy şert döredir. Çağa bilen bolýan ýagdaýlary seljerip, çağa şu ýagdaýda bir çykalyga gözlemäge mümkinçilik bermeli. Çağa öýdi karara gelmeli, öýde bir netije gelmeli. Bu ýagdaý elbetde çağlaryň geljekde öýden hereketleri bardy pikirlenmäge, çağanyň belli bir ýany täsir etmäge, özüni saklamagy peýdaly bolar. Çağa betlik edenlik üçin temmi berilenne häzir bolun. Çağanyň eden etmesi üçin temmi berilenne şonuň çeni asa köp bolmaly däldir. Sebebi çağa çenen asa artyk temmi berilenne
onu ağır bastan geçiriyor. Yetkincinin elinden el telefonunu alıp bir aylap ya da bir neçe güllep şonu ulanmağa ruhsat vermesen onun için katı ağır bastan geçirme olur, ağır yağdayı olur. Hem de şondan çıkalga özlep başlar. Başka yollarını odan belki ağırlığı da yudurmağı mümkün de. Eğer de biz bolan vakalar için, eden etmişler için, so çağanı, so yetkinceği için bir taatlık telefonu ulanmağa ruhsat vermedik. Onu ol özünün ediyen işlerinin yalnızlığını gelecekte sonu etmeklikten saklanmaklığı fikirlendir. Bunu şeyle teminin şeyle tesirin gücü has yukarı oluyor. Neticeni asuduluğu görmek için çağa o iş etmeye fırsat verin. Eğer de çağa eden etmişleri için temi verildi, ondan sonra temi bilen çeklenmeli değil. Yani çağa özünü aklamak için, özünü kovu taraftan görkezmeye mümkünçülük öğretmeli. Demek kabir işleri vermek sonunda peydalı oluyor. Çağa bu işlerini yerine getirmenin neticesinde ol özünü anamartya hem de gelecekte doğru yol saylamağı özünü doğru yollar saylamağı mümkünçülük derece hem de yeni bir tarafını belirledik ol atenesi bilen temi veren adam bilen diyeli sonra arasını kolaylaştırmağı düşünmeye mümkünçülük veriyor. Arasında hiç kile öykü kine kalmaya. Çağanın karakolluk etmeginin tebiği zatlığını unutmayın. Onun köttesinden enatı öz söygüsü bilen ansatlık bilen gelip biler.